Beş, al. Seyredin men Maykam'ı. Make Oh. us small again diye. Hani Türkmen şarkısı. Rusya'nı küçeldin diye. Spesialde 3 sanağını aldım ama özümün protestleri şey etip barın hemişe. Bereketli. Bütün dünya yalkımı salam. Bugün bizim передачамız, söhbetdaşlığımız Yaşlı Soyunov bilen biz çay, kofe bilen geldik. Bugün bizim ağır söhbetdaşlığımız olur. Şoň üçin kofe bilen hem çay bilen hem zat getirdik. Tayin hemmesi. Yaşlı hoş geldiniz. Sağ ol, hoş gördük Semen. Onu benim öz kasem bilen geldim çay içtim. Şeydi. Men kasam almadım. Sebäbi men kofe içip otin şugun. Var ya. Aydıveren Semen, ne sen Şumal Amerika'da yaşap otindi. Şu tayda bolyan siyaseti bolup geçýän wakalar menden has yakyn görýän, bilýän günnelik pulsun, elin pulsun üstüne saklap durdy. Yaşlı. Yaşlı bizän diňe Türkmen diktaturanda da bärniň diktaturasyny neme diýýäs? Diktaturasyna karşı görüşip otyýas. Garaz gaty neme köp zat bolup durberdi. Men hemişe paşsi hem protestlara gatnap otyn. Ýöne men protestler paka goýamak, videolar kän, yaman kän. Bolan zatam kän, даже ne şu MAGA diýen respublikansaň arasyndaky MAGA, Make America Great Again, Amerikany beýik edin. AB bolýar onda. Dogruda Make America Great Again. Ene, o respublikanslaryň arasyndaky отдельно группировка garas. Indi şular häzir politikany, siýasaty eline aldylar. Executive office, executive. Korоче, 3 sanak nemesi var, bölegi var. Dogrumy Amerikanyň nemesinde? Gurulşygyny. Döwletiniň gurulşygyny. Biri судебный, kazyet. Biri исполнительная власть, näme bolýar şoňa? Yerine yetirici hakimet. Biri yerine yetirici hakimiyet, biri судеб законодательный, biri kanuny nemesi. Parlament kanunu, kongres hemmesi şoňa giri. Kanuny guruji nemesidir da, blogudur da, näde aýtsa bolýar şoňa. Garaz indi Trump eline paşsi hemmesini aldy. Kanuny guruji nemesini aldy. Ветвini aldı ve de исполнительный şo yerine yetirici. İkisini aldı. Hökümetin. Diňe häzir birazrak halkyň arkasynda duran ol kazyet. Şahasy. Kazyet şahasam şu wagt birazrak halkyň arkasynda dur. Şolaňam öňüne baryp protest edýäs. Верховный суdyň ýokary kaziyetin öňünde biz her 5-nji gün baryp protest edýäs. Orslar bar, türkmenler bar, garas barmaly adamlar baryp dur, edip dur protestlary. Biz olary protestimizde в основном sağ bolsun aýdýas, потому что hakykatdanam olar häzir halkyň arkasynda durlar. Ine seretseňiz bir topar где-то 650 ýaňy okudym men. 655% arrest kalypdyr. İmigrantların arresti 655% yaşlı. Hiç wagtam hiç şu nemede bolmadyk zat we tarihte bolmadyk zat 600 paşsi 700 diýse bolýar da prosent göterim kalypdyr. Ene şeýle gaty gynandyrjy, gaty hoply zatlar bolup dur we imigrantlar näme diýerler? Imigrantlary tatuировкасы bolsa, ýene bir zady bolsa, даже sähelçe birazrak nemesi bolsa, bolmasa da tapawut ýok, даже просто tatuировкany görseler. Boldy. Уже El Salvador diýen türmäni emet başladylar. Göni tutup arrest edip, zat edip, даже без процессуального этого, судdan geçirici процессуальный право diýilen nemesi, şonu даже yetirmäni, bermäni bular her adamı просто так, her emigrantı просто так türmäni med otýarlar, basy otýarlar, iwer otýarlar we de El Salvadora. Göni.
Bulan arasında Bukele diyen prezidentin diktatör oluyor bulan. Şoň arasında ve Trump'ın arasında, Amerikan arasında neme соглашение edilen ve bular näçe 8 milyon mu 6 milyon mu näçe diyen pul töleýärler şu nemeler üçin garaz. Ene şeýle zatlar bolupdur. Özüm näme diýerler häzir bular paka immigrantları iwer botirler türmelere. Ýöne bitirme. Sekot diyen türme. Ýöne geljekde belkim Amerikanlaryň özlerinem şey derler. Tak što bu zatlar, конечно, bu Rossiýa däl, ýaşuly, bu Amerika, Amerikada munýak zatlar häzir bolup duran bolsa da munýak zatlar geçmeýär, потому что даже ýokary sud zatlar çykardy we уже şol türme iwerlen nemeleriniň yerine ýetirjileri şolara jogap berdirjek bolup şolary neme çekip başladı. Garaş şeyle, Amerikada da bizler her ayın 5'inde обязательно protesta çıkıyız ve de başka protestler var. Например, men size iyir bilen bugün aytdım, Heritage Foundation diyen neme var, fond var, miras fondu. Onun adını hazır nemettik. Şo fondu iki adam nemette çıkardı, birim Voigt diyen adam, hazır şoların atları zatları yok. Hiç kim onça bilen bu zatakta. Yöne şu hazırki bolup duran zatlaryň arkasında miras fondu. Şu yerde proyekt 25 diyen zady eşden bolsaňyz, şu hazırki planlaryň, zatlaryň näme boljagyny okajak, biljek bolsaňyz, proyekt 25 diyen zady açyňda okan 900 neme var ýöne stranitsa. Men alpaka okamak, ýöne asnawny nemelerini gördüm. Hakykatdan hemme bolup duran zat şol proyekt 25'te ýaşuly. Ve ol proyektiň arkasında da kim dur? Näme görýäňiz? Näme diýäňiz? Aydık bir meşteli. Proyekt 25'in arkasında Orban dur. Viktor Orban. Aha. Ene size arkası. Özüm Orban'ın arkasında kim dur ýaşuly? Putin dur. Putin dur. Putin. Dün täze neme çykardım oňa out diýmek, wyhyd diýmek, exit diýmek. Outin oň adyny. Ene gülküden bolsunda ýöne ýaşyl hakykatdanam Orsiýetde bolup duran zatlar indi şu Amerikada etjek bolup otirlar propagandada. Şoňa meňize şo даже men birazak neme etdim, tolgundum ýöne даже nemäni görseňiz, näşe türmeler bilen zatlar görseňiz, maňa şu habarlary Sekot barada, Bukele barada we El Salvador barada meniň aktivistlerim şu ýylyň başynda iwerip başladylar. Ene seretçemen, gowy Bukele diýen prezident hemme prestupnosy aýyrdy, ýene bir zat aýtdy diýip iwerip başlady. Özlerim Orsiýetde bolýan nem aktivistlerim. Şondan öň men bu zatlar hakda eşdemakdym ýaşuly. Eta где-то fevralyň başynda zat eşdip başlandy propagandasy tarapdan. Ve Telegramda da bir topar zatlar gör. Hemmesem öpýördiler bir neme türmäni. Soňam birden meter Trump nämet başlady. Trump immigrantları imенно şol türmäni iwerip başlady. Men şu ýerde bularyň Putiniň propagandasy we Putiniň özüniň programmasynyň nemesini görüp ötin, paralelini. Aha. Ondan hiç kim bilen aktam bu zat hakda, ondan hiç kim nemeden aktam bu zat hakda, dogry, даже menen bilemakdym. Men muny где-то ýanwaryň soňy, fevralyň başy. Şonna nemet başladym. Şonna men bir hil nemetdim, a potom görsem Amerikada уже nemet başladylar. Şu Orsiýetde näme propaganda Telegramna zatda çykyp başlasa, уже Amerika kemkemden geçip Amerikanyň nemesine girip gidýär. Indi men size neme sözü bereýin. Siz aýtın. Ýama birinciden şol awzak geçdiňde ýama türkmençe öwürsek sülçüň derneği ýok. Hiç bir derneğsiz sülçü gatnaşdyrylmasy, soňra suwdyň karary bolmazam bulary türme uğradýan. Şu prosedura şu zatlar hemmeci bolandan soň uğradylmaly. Adamlaryň eline ýöreýdik ki, goru hatam ýok, berilen kararym ýok. Ýöne aýtdyň da ýa sen eline şol tatuировка bolsa da ýeterlik ýygyny alyrdy. Mende bar maglumata görä jemi Amerikadan öz watanyna uğradylmaly Ukrainalaryň sany 240 000 adam.
Inni bilemek onun eýem näçesi uğradylly we näçesi garaşyp otur. Ýöne şol mart aprel aýyny bilen bolmak möhleti Amerikada ýaşamak möhleti gutaran adamlar şumar nelegal ýagdaýda. Köçe çyksa şu Türkiýedäki ýygyna laýmaly şertde ýaşap berler. Men Amerikadaky Ukrainalar bilen habarlaşyp şolardan alan habarym şu. Enne sen aýtdyň şol ýanky 2025 ol komitet 900 sahypa diýdi. Şoň rusçasy barmy? Ýa ingliz dilinde mi? Ýaşuly ruşçasan bardyryň. Tap bolar Şu men seredamak, потому что men ingliz dilinde işleýän, поэтому men neme damak, seredamak. Senden haýyş şon eger tapsan, baňa şon link edip uğrat, onuň bärde rusçasy bolsa men okap bilen, ýön inglizçe bolmazsa men okap bilen. Ýaşuly ýöne şörde men nemen aýtaýyn, Ukrainalar barada bu paka maglumat yalanam diýjekdäde ýöne ne подтверждённый maglumat we. Bu paka neme däl, paka hiç kime çykaranaklar Ukrainalarda. Başgalar aýdamak, ýöne Ukrainalara paka degen aklar. Так что bu birazrak neme, netочный. Yo, mana aýdylany şol şotaty şol adamlaryň sanawy bar. Ýöne şolaryň näçe çykarlypdyr. Haçan çykarlyp o barada maglumat ýok. Yok. Bular neme, когда ажиотаж başlandy, şonu Ukrainalarym çykarýarlar, neme diýerler diýip neme etdiler, ажиотаж galdyrdylar. Bu habary Ukrainalar özlerim gorkup nemeden, ýaýradan, hakykatda ýöne paka Ukrainalara degen aklar. Единственное, что olara viza da beren aklar уже как бы. Ну вот даже U4U mu şonýalyk bir neme programma olarda. Vizasy şolary da ony belkim duruzarlar ýa-da duruzandyrlar. Onu men seretmedim, ýöne çykaryp çykaranaklar paka. Bolýa, çemen, enne sen Amerikada ýaşap otyryn. Ana bir soragyma jogap ber, başarsak. Şol ýemani Türkmenistany sary sanawy berdiler da, gyzyl sanawy bardy Amerikada asla hiç kim kabul etmeler. Sary sanawy ýa-da jolty, emma o taýda diňe bir hökümet ýa döwlet delegasiýalaryna berilmese başga hiç kime wiza ýok Amerika. Şo on döwletiň içine de Türkmenistany goýdular. Şu barada her näme bilýän, ýa näme aýdyp biljek? Bilen bu spisigy bundan birazrak netочно iýerdiler. Men özmem onu neme etdim, oňlan paýlaşdym o spisik bilen. Ýöne ondan soň Amerikan hökümeti nemeden çykyşadan aýtdylar, bu spisik bu nemede bu netочно neme, bu çyn däl diýdiler, hakykat däl diýdiler. Ýöne öz praktikamny, öz nememni seredenimni hakykatdan hem şeýle neme tendensiýa bar ýaşuly. Hakykatdan hem bar. Näme üçin? Sebebi bizim hemmamizam stan. Ine şundan birazrak başlaly. Men näme üçin bizim hemme, napример, biz nemetsek, şu diktaturany ýyksak, iň birinji etmeli zatymız bizim Türkmenistan diýen zaty terk etmeli. Türkmeniýa ýa ýene-de şeýle stan diýen zaty aýyrmaly. Bizim уже asosiasiýamyz bar. Afganistan, stan diýen zat Eýranyň sözü, fars sözü, doğrudan fars sözü. Bulam nämäni aňlady? Islamistki rejimler aňlady. Bularam şu wagt köp ekstremizm zatlary nerden gelýär? Özbegistan, Tajikistan, Afganistan, şeýle yerlerden gelýär. Bizim hemmamizam Sentralna Aziýa olansaň, hemmamizam bir gruppada olar seretmeýärler sen nerden näme nemedenini. Olar atdelno ýörýti, öz nememize seretmeýärler. Olar prosta serege ene şu yerden gelenler значит etmeli. Например, 9-10 wir bolanna 9/11 diýerler. Terrorizm bolda 2001-mi şo? 2001-nji ýyl. Men şonu şu ýerdedim, men Amerikada okap ýördim. Men даже neme duydum. Men Amerikan üniversitetinde okudum. American College of Law. Şonna şo wagty men kollejdym. Okap otydym. I даже kontrakt prava diýen neme bar edim. Şonna binamyz birazap bökdi. Men duydum şol nemeni. Samolyot uranny, ýoksa Pentagon otaýdan daşrak. Ýöne onda da men şonu duydum. Şondan soň ýaşuly şol gije уже vertolyotlar nemet как будто вот martial law diye военное время. Harby wagty başlanýalyk boldy. Garas как будто men nemelerde ýaşap ýörenýalyk, вот
için böyle sen Türkmenistan'dan olsan seni birinci kaptalı nemettiler, geçirdiler. Например, men köp neme diyedim şoğunlar, şo wagtlar. Dürli yerlere gidiyordum, Gana gittim, yeni bir yerlere gittim. Amerikan içine de kent siyahat ettim. Şoň için aeroporttan geçerini men Türkmen pasportumu seredip srazu автоматически мен näme girdim. Krasny flaga и автоматически meni barladılar, nemettiler. Garaz qatagır oldu. Onda da men näme oturmadım, taş men düşünýän bu zatları. Что такое время, şeýle wagt, şeýle näme. Häzirem indi neşe pro-palestinski nemelerle bolup duran zat, Hamasyň etip duran zady, IGIL, şoňalyk zatlaryň etip duran zatlaryny näme dip birinci olaryň programmasyna imенно şo migrantları nemetmek, kesmek imенно nireden islam nemelerinden, döwletlerinden. Biz hem islam döwleti edip seretseňiz. Çin bole biziň nemämiz stan, Türkmenistan. Ene näme deyin, inni şu pro-Palestinaň toporlary gaty bize yamanlyk getirdiler. Hemmämize. Düňe özlerine däldi hemmämize. Näme üçin? Birinciden gaty agresif protestçiler mena olara karşı çıktım yaşıl. Men şurada dogon aytayın hemmäňize de men islamy terk etdim geçen ýyl. Boldy, men üçin islam diýen zat ýok. Näme üçin? Men şu meniň protestim. Şeýle agresif ekstremistki nemelere, hereketlere karşı. Yoksa men oňa çenli polnus hemme dinlerimizi hemmesinem kabul edýetdim. Ahile nemeler olsa şo даже neme diýedim näme o razada tuttum например 3 günläp öňler şey diýedim. Indi olsa boldy men bu zatlara nemetmen потому что bu meniň protestim, lichny protestim. Islamdan gelen ýa-da musulmanlar hiç zat diýmeseler şeýle zatlar, şeýle hereketlere. Men muny nä dogry görýän. Näşini goşjakdym. Wyborlar bolanna, saýlawlar bolanna bular näme etdiler? Bizim hemmämizem demokratlar üçün öz sesimizi verdik. Musulmanlar, käbir latinlar näme etdiler? Trump üçün sesini verdiler. Trump'a sesini verdiler. Näme üçün? Sebäbi bular Kamala Harris ayal bolan sebäpli, Kamala Harris Afrikan nemesi bolan sebäpli, rasywy. Kamala Harris neme demokrat bolan sebäpli we de Palestina karşı şeýle nädor hereketler edýän sebäpli näme berdiler, Trump'a berdiler öz sesini. We de özüne de karşı şu nämäni Trump'y ine koydular. Edip seretseň saýlawlarda Trump diňe 78% aldy. Даже yarım prosent alanak. 50% alanak. Yok, 31,78. Mhm. Demokratlar где-то 30 näçe aldılar. Почти, yakında olaryň arasy dymyl däldi. Ve de ses bermedikler, ýaşuly остальные. Tamam. Ene size näme? Ene şu ýerde men aýtjak zatym hemişe näme saýlawlara gatnamaly. Hemişe şu zatlary etmeli. Grajdan borcuňyzy yerine ýetirmeli, öwrenmeli özüm. Näme digini. Şu ýerde sen demokratlar bilen ylalaşmasaňam, bularyň arasyna iň ýamanyny saýlamaly däldi, nabarot, gowusyny özüň üçin saýlamaly. Dogry dälmi? Ine şu ýerde bize yamanlyk edenler, ine şu köpsi latinler we musulmanlaryň özleri. Ine özüniň prigoworyny nemeden? Öz aýagyny palturdylar. Ana, dogry. Ýaşuly men size geçireň sözi. Belkim sizin hem aýtjak zatyňyz bardyr. Sen şol ýanky stansiýadan aýyrmalydyň da Merkezi Aziýa döwletlerinden Türkmenistan, Özbegistan, Täjikistan, Kyrgyzstan. Biz bu arada yani Gurucu Meclisi bundan 2 ýyl 3 ýyl ozal karar kabul etdik. Şol stan aýyrmaly. Şu taýda biz Türkmen ýyly diýip goýýarmy, başga bir emmi ony soňra geler, o barada halkyň içinde biz referendum goýulmaly meselede. Ýöne stany aýyrmak barada bizde ýa durnukly pikir bar Gurucu Meclisi. O ýa düşünükli da ya Türkmen ýylimi, Türkmen toprağymy, Türkmen ýurdumy bir zatlar tapylar.
Ya oğuz ili, ne olum tekliben boldy biz oğuz ili diýip. Onun için biz atlar hemmesi bizim tarihi geçmişimiz bilen bağlı bolansoň onu o halka wagtyna ýerine düşündirir. Ondan aýsy ýa-ni kabul edýän bolsalar şo bilenem stan adyny ýetgetmeli bolar. Indi beýleki meselelerini azap geçdik. Indi şu mahal şol bilen sen dogry bellep geçdiň de şu mahal bir topar Amerikan ýüzlönler ýani ýa şol Trump'ın tarapdarlarynyň şu garşylyk görkezip biljek birinji ýemesi prичини ýa sebäbi şol ine bular musulmanlar, bular ine terroristler, näme, şu näme, haýsy döwletden bolsa şol. Şoň üçin şumal eýär, şol sen dogry aýtdyň da Ukrainalar entek uğradylar, emma ýa şol Merkez Aziýadan Özbek, Kazak, ýa Türkmen ýa uğradylar bardy. Näme üçin? Şol musulman döwletinden geleligi üçin. Ola musulman däl, ynyn ýa, ynyn nakmy. Bular haýsy dininden ýa İslamymy ýa öňkü biziň taňyrçylygymyzmy o zatlar bilen hiç kim meşgullanmak ýöne şu ady İslam döwleti ýa İslam milleti ýa İslam ýaşalýan ýurdu diýençe onsoň bular şondan uğradyp edýärler. Onsoň Ýewropadakylary meni şol gelelleri çykarmaly etdiler çemen. Emma köpüsini. Sebäp günne günasy sen bilemek Amerikadan görýänmi ýok, biz bärde Ýewropada bolamsan görüp otyr. Ana o taýda o mescidi ýakdylar. Beýlekilenkini, hristiýanlykyny ýa ine maşyn sürüp olarça adamyny ine maýyp etdiler ýa öldürdiler ýa şular ýa şuna meňdeş. Şonu diýenem mene şol ýanky şu İslam devletlerinden ya yurtlarından gelen adamlar. Onlar şu Ýewropa düzgünlerine, Ýewropa tertibine, kanunçylygyň esasyna ýaşaslar gelen. Onda gidip öz ýurduna ýaşamaly. Bular hem şonu talak edýär. Şoň üçin bärde bir mesele gaty çylşyrymly bolupdyr. Şoňa da ilkinji nowatda halklaryň, milletleriň özleri düşünmeli zerurdy. Olmasa o son karşılıklı goýulsa iki güýç onsoň bular ne şu dünýä urşuna getirecek bir ýeme faktoryň birisi bolupdyr. Indi bizim öz ýemämize Türkmenistanda dolanyp gelsek şu meselede indi sen şu taýda Amerikada ýaşap otursun da indi sen görüşüň boýunça bir gelecegi nähil bar meselem Amerika bilen Türkmenistanyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryny ýa-da söwda satyk gatnaşyklaryny ýa başga näme bolup biljek ýa näme ortadan aýryljak. Sen öz garaýşyň boýunça nähil şunu düşündirip bersen. Ýaşuly men näme geçeýin şu ýene-de şu islam tarabı nemetsek, dünküde birinciden Ýewropadan, Kanadadan, Angliýadan, şeýle taraplardan çynlanam häzir köpsüne azar berip otyrlar. Bir toparyny detentiony näme salyp otyrlar, olaram nämede dogry şu. Hawa. İkinciden dünküde ne Kaşmirde ýam terrorizm boldy. Gördüňiz, terrorizm akty boldy. Näme boldy o taýda? Ýene-de islamyň nemeleri hemme hinduizm nemelerini öldürdiler. Hemmesi 23 näçe adam öldü. Hemmesini kırdılar. Indem Indiýada ýam Pakistana karşı uruş belkim näme ders diýip otyr. Indi diňe nämede de Palestina del, indi diňe Ukraina del, indi belkim Indiýa taraplarda, Indiýa bilen Pakistan taraplarda, Ýužna Aziýa taraplarda da belkim uruş başlap biler. Şunu näme deýin? İkinci siziň soragyňyza jogap bersem, häzir biz hiç zat aýdyp bilmez ýaşuly. Häzir predictability diýen zat bar. Предсказуемость. Trump iň непредсказуемый prezident. Näme üçin? Sebäbi bu gowşak adam. Bugün bir zat aýdy, erti başga zat aýdy. Özüňiz görüp otyrsyňyz. Dogry dämi? Doğru. Impulsivni, birinciden, ikinciden onun bilimi kändäl, üçüncüden ol özüniň firmalaryny alty ýazak bankrot edip biziň naloglamyzdan özüni nemetdi. Halas etdi. Demokratlar wagty halas edildi. Kstati. Bulan men häzir aýdýan Amerika 7-nji bankrotstwasy Trump'ın. Уже 7-nji näme diýdi. Trump'tan hiç gowzada garaşmalda, tim bolýa biziň nämämize seredenne, Türkmenistanymyza seredenne.
Bir tarapdan bir diktatora hiç neme bermez. Yöne ikinci tarapdan Türkmenlerimiz için, öz halkımız için qowuzat delbey. Yaşuly. Şeyle aytayın. Qowuzada hazır hiç qowuzada qaraşmalı del Trump'tan. Yani hazır göreli yöne bir zady qoşşak ne şu yerde hazır kongres diyen zat var. Kongresi her kongreste senat var, neme var, palata представителей. Palata представителей Vekilçilik palatı. Vekilçilik palatası. Vekilçilik palatası her 2 yıldan neme sayloo bolýar palatasına. Ine şu yerde bizim hazır gücümüz bolup bilýär. Indiki yıl Bunu keliyor yılda paramız otuşuna koyup var. Hova, yana da şu neme bolýar, şon уже biz hazır her neme представители уже hemmamizam yazıwotýys, даже diňe biz däl, diňe demokratlar däl. Men özüme demokrat saýamen. Ýöne onda da şu wagt demokratlar üçin sebäbi bizde diňe 2 neme partiýa işläwotýar. Şoň üçin одно из лучших нужно выбрать diýilýär. Şonu saýladym. Demokratlar. Men вообще liberal özümden. Men independent. Indiki ýyl bir toparny täzeden saýlamaly bolýar. Marjorie Taylor diýeni, ýene başgalar diýeni bir topary уже respublikanlaryň özlerem halanaklar ýaşuly. Ine şu gowy alamat, ýaman gowy alamat. Sebäbi уже özleri muny görüp otirler. Şu özlerini özüniň aýtşyňyz ýaly aýagyna paltan emetdiler diýip, urdular diýip. Özleriň şeýdenini görüp otirler. Indi даже Floridada da bir toparlar, ýoksa Florida polностью respublikan diýse bolýar, kızıl. Respublikanlar kızıl, demokratlar gök, dogrymy? Şu wagt Floridada da bir topar nägilelik, bir topar ýaşuly. Taşda meniň pikirimçe indiki ýyl biz gaty nemet kongresi belkim elimize alyp bileriz. Şonuň bilen hem täze nemeler bolpay. Özüm Trump'ın näme ady? Поддержка nemesi? Goldawy, hawa. Trump'ın goldawy şu wagt yaman pese düşdi. 42 götürem kaýdan diýip okudum wroде бы. Hawa. Уже Trump'ın özüm gorkup başlady. Уже görüp otyr. Elon Musk уже всё. 70% nemesi düşdi. Stoklary. Elon Musk. Onu gördüňiz. Onu polnosy bizim hemmamizam boykot edýäs. Her gün даже men ýanymda da bir neme var. Tesla'ň nemesi var. Her başda şo taýda her bazar 16-njy undurýarlar. Protest edip durýarlar. Bizim hemmamizam, men например Amazonda men hemme zadymy Amazondan alýadym. Hazır men уже 3 aýdan bäri hiç satalamak ýaşuly. Уже Amazonyň nemeleri düşdi, stoklary. Tesla'ň stoklary düşdi. Başgalaryň men hiç ýerden alamak, Amerikanlar şeýle gowy protest edýärler ýaşuly. Bu Amerikanlar size orslar däl, Amerikanlar size türkmenler däl. Amerikanlar bir zat etseler, olar edýärler. Özüm ayağa kalmalı olsa onda da kalıyorlar Amerikan. Özünüz gördünüz. Tarihte уже Amerikanlar näçe revolüsiýa etdiler, näçe ayağına kaldılar. Amerikanlar bizden. Şeýle diýeň. Taşda men birazrak begen ýene bir tarapdan men öz garratam Berline bardy. Berline bardy, Ýaponiýada ýetdi. Ýaşuly. Beýik uruşda. Indi получается indi menem şeýdi botin. Natsistlara, faşistlara karşı biz olara faşist diýäs. Putin bolsun, Trump bolsun, ýene biri bolsun, bulan hemmesi faşist. Edip oturan işleri faşistik nemeler. Hawa. Indi sen ma bir zat aýtşýardy çemmen. Ine teret Trump özüni awraýdan düşürip oty on reytingi men eşitişime göre Ýurşuweýsiň 60-nyna göre 41 götürdi. Bolýa goý 42 bolsun tapaw diýok. Ol bir tarihte Amerikan prezidentleriniň iň bir pes ýemesi reytingi. Belkim 41-dir ýaşuly, prosta 41 şem-şemte onuň okruglить edendirler 42-de. Awa şol ýeme indi seret ýeme ýanky promozutçyny saýlawlar bar da geçişde urunky. Onsoň we Trumpy misal görnüşünde sen öz görüşüme göre impeachment'a haçan berip bilerler. Mesela şu düşünün. Impeachment'a neme vermeli? Kongres vermeli. Onam hazır bermeýärler ýaşuly. Sebäp olar köpçülik, kongresi köpçülik. Hawa. Ve bir zat var, ve başga zat, bullying diýen zat var. Trump'tan köpsi korkýar, daş demokratlar hem korkýar Trump'tan. Ýaşuly.
Sebebi ol bully diyen zat kada nima sen agressor hemişe izarlap başlıyor topuluydu izarlıydı bir topar yamanlık ediyor. Ne seyretseniz dinge nemeler kongreslen dinge исполнительный властьтер yetirici властьтер колледжларым уже nemetti Trump'ın aydan zatlarını edip oturlar doğru mu? Harvard'dan başkası. Nemelerim юридический firmalarım şeyle yaşlı. Юридический firmalar eğer bir topar milyonlap zat edip Trump'a neme verdiler. Откупные verdiler. Даже юридический firmalarım korkuyor sebebi юридический firmalar ne şu yerden ben aytayın tiz lobby diyen zat var. Men şonu korrupsiyon schema dip görüyorum. Sebebi lobbying üstünden olar hemmesine pul verip bileler, zadet bileler. Şey diyorum, öz eline şol kongresmen, neme представительleri öz eline alıp bileler. Şol lobby diyen zat юридический firmaların üstünden geçiyor. Yaşlı. И поэтому bu юридический firmalar şol lobbyizmde şonu elinden yitirmeyecek olup Trump'a nemettiler. Уже töle otirler. Уже юридический firmalar etmeyen olsa yaşlı, berde bir keneme iş gerek. Şu vat impeachment diyen zat bolmaz. Yöne belkim 2 yıl demokratlar nemetseler, belkim olar edip bilerler, yöne aytacak zadım Trump elinden gelenini soravını edip otir. Ol korkanak o zatlardan. Ol korkanak o zatlardan. Türmeye basılsa da ol korkmayıp da türmede arkayın qoğu yaşap bilir o, yaşlı. Bizim ministerlerimiz ne yaptı yaşavatı şu vat bizim türmelerimizde, Türkmenistan'da. Kan yal yaşavatırlar olardı. Hemme zat var, men bilen bir neçesini. Oturanlan şu vat. Kan yal yaşavatı. Даже oları ayda bir yazak oları çölenem alıp gidiyorlar maşinla. Yaşlı. Vazat alıp gidiyorlar. Ne şeyle ministerlerin nemesi. Türmede otur şişi. Taşto Trump vazatlardan korkmuyor. Şunun için arkayını edecek zaten. On in koğuşak yeri pul. Pul taraftan emetmeli. Şunun için ben hazır Amerikanları da nerede neme post etsem, zat etsem ya da comment etsem ayden pul taraftan emedin. Pul taraftan emedin. Suda getirmeli de qarız Trump'ı. Şuna karşı sud işlerini başlamalı. Şunu yengecek olsam. Menem şunu neme duotin hazır bulara ay duotin. Hazır köpsi yöne eduoti уже başladılar. Уже köp zatlarda olar yengdiler neme duoti yöne bir katı uzun proses yaşlı. Fakat bir proses köpe gider. Göreli. Belkim bir haramzadan özüm neme уже 70 neçe yaşında, 78 neçe yaşında özüm dimensiyası başlan. Хуйтин yağlık bular kesel. Не нормально. Buları dine psihbalnitsa neme türmede de psihbalnitsa yapmalı oları. Buların nemesi yok. Bular уже ağından çıkan adamlar yaşlı. Özlerim bilen aklar nemede oturanlar. Men pikirimçe ya da bir haramzada ölüye коньки кинет, я da что-нибудь такое случится. Karız. Balya yeme neştaydı bir töhvetteşkin başı olsun. Men kızıklandırıyanda bir Rusya'dan spontanlı diye köp temaları da geçtik. Yani hem vacip hem gerekli hem yurdumuzda değişiklik vardır. Merkeza diye değişiklik var. Esasen dünya siyasetine de değişiklik var. Hem Amerika'da yaşap otin esası şol siyasetin şuun yöredilýän yeri dogry bolsun, ol ýalňyş bolsun, diýaly bolsun, peýdaly bolsun, ýöne Amerika'da çykypdyr. Senem şol Amerika'da bolup geçýän syýasy işleri hatta aktiw gatnaşyp oturumdyr diýen öz ýyldaşymyz öz hakyky oguz gyýdy. Kuwanyan begenyan şemen senin edip oturan işlerini emme bu işler wagty gelende bu işten kadaryny elbette gelecek nesiller halkymyzdan biler. Bir adam başın başlamalı bu işler. Çatkanakly ýol, beýlekleri ýol açyp görkezmeli. Hemme ýemany jogapkarçylygy öz boýnuňa almaly. Bu ýerde sana taňry ýalkasyna aýdan elbette az bolar ýöne kımmatlıları edip oturan işin şonu bilsem bolýar. Men öz adamda sana lokal taňry ýalkasyna aýdýan. Sebäp men bilip otur nähili işler otayda edilip oturulan Amerika'da. Sen şol aktiw hereketiň bir topar oguz denanlaryny göreli bolupdy. Türkmenistanyň içinde de, daşynda da
Dürlü devletlerde yaşap oturan halkımıza da sağ bol. O ed oturan işlerine taňry ýalkasyn. Ýöne inniki gepleşigimizde bir men senden anygyrak geçip bolýan gurrumum şunu biz nädip o öz halkymyza getirip bilmeliler. Şu edýän işlemizin o nämeden ibaratdygyny şonu halkymyza getirmek bizim borcumuz. Onu bir geze iki geze gaýdan bilen bolan atşymy. Halkymyz dibinden ilmsiz bilimsiz goýulypdyr aňyrda. Sebäp sen görýän gözüň bilen görýän zadyny, diliň bilen aýdýan zadyny bir topar adam düşünüp bilenok. Sebäp olaryň şu gün ýaşandan daň atynça, daň atandan gün ýaşynça diňe birji ýemesi bar, arzuwy şol iýmek çöregin tapmak aladasy. Ol sen näme diýdiň o çörek berenat da sen aýdan söz. Gelecek üçin berýär, emma şu iýmäge çöregi ýok. Şoň üçin şu iki saady biz otlaşdyryp halka düşünürip aýtmamyz zerurda. Şol çağalaryňyza kotmaly özüňiz okuwsuz halanan bolsaňyz biz enatalymyz siz üçin öz hakykyny gorap üpçün etmediler. Enne siz üpçün etmeli çağalaryňyzyň gelejegini şu meselede diýip ýadymman ýaltanman düşündirmegimiz zerur. Senem şonu bir ujuny gaty görelmeli işe diýip Amerikada. Şoň üçin men sen bilen gelecekde şu temalar boyunca yana da söhbetleşikler geçirer sökman ýöne şol aýdyşym ýa gaýdyşym ýaly deňeşdirip berelle hemme zady Amerikada näme bolýar Türkmenistanyň garşylykly näme edildi şol bizaki korrupsiýa şol ýanky sen lobby diýip aýtdyň da ýani şol Amerikada lobby Trumpyň aýdallaryny geçirýär diýip pul gazanmagy mümkinçilik berýär ýani hatta juristlerim şoňa tabyn boldy. Bizaki lobby ene ýanky Qurban bolan ýegerleri. İl ertip şoňa berýär milliony milliardyny tapşyrýar öz işini düzeltmek üçin. Ene lobby. O taýda parlament lobbysem ýok, hökümet lobbysem ýok. Diňe şol tira paradlyk, garynys paradlyk lobby boldy. Yani bizde ansap ola bilen işleşmek. Şol lobby aýrylandan soň galan ýer boşap galýar da onsoň beýleki ýerde sen öz oturçuk demokratik prinsiplaňam, kanuny prinsiplaňam men sana ýurist hökmüni aýdýan. Şonu sen oturdup bilýän arkaý. Şu lobby aýrylandan soň Amerikada kıyını sebep o gidip yatan o näçe milyonluk devlet bilen o 4 milyona yetmeyen Türkmenistan deňeşdirmek kıyın bolýar. Şoň üçin hemme işlendirişçilik arzu edýän saňa çemen biz günne gün aşaýa bir duşu oturan adamlarda öňe indiki ýaplaşygymyzda bir topar meseleni senem taýýarla menem taýýarlaýyn. Sag bol çağıranyň üçin, sag bol beren gurrundan üçin saglykda toýlarda görüşeli. Ýaşuly Taňry ýalkasyn janyňyz sag bolsun. Menem size gatty begenýänsiň baryňyzy. Birinji ýaşullar bolmaly ýanymyzda. İkinji ýaşlylar bilenem etmeli. Ene şundan biz ikimiz uje dawno başlady, kaçan başlanymyz 2019-da dogrumy? Şeýle işlerimiz çyndanam endi mena netijelerini görüp otyn ýaşly. Bilama, hawa kän wagt gitdi şunu nemetmek üçin ýöne biziň uje netijeler gelip başlady, hasyl alyp başladyk. Halkymız, men käwagt halkymyza gaharmam ýeledi, görýärdiňiz özüňiz. Tamışda men, naprimер, öňler maňa näme diýdiler? Çemen söýgenýe ýene bir zat diýe, başgalar söýgençeler, çemenden soň kanyşa söýüp başladylar. Dogry menden öwrendiler. Oňa men näme diýerim? Boyun alýar. Ýaşul. Menem näme üçin söýgenmek meň strategiýam? Söýgenjek men hakym bar. Öwrensinler söýgenmäge. Haça bu şeýle daşy hapa sözi bolsa-da söýgensinler, öwrensinler. Şulan bir näme grajdan pozisiýasy, şulan bir grajdan bilimi ýaşuly. Daş hukuk tarapdanam sen hakyň bar söýgenmäge. Seni öldürüp başlasalar sen olary öldürmäge hakyň bar. Mena şeýle görýän, men şeýle jurist bolsam men şunu näme diýen? Потому что bu самозащита bolýar. Dogrydymy? Ene, yuridiski tarapdan alsak şeýle näme bilýärsiz? Bärde juristdan bagly. Sen nähili güýçli jurist bolsaň, şonda sen öz hakyňam, hukugyňam näme bilýän. Men Amerikada gorkman barýan nämeleri. Ýaşul, näme üçin diýsem, maňa tapat ýok. Men uşu Türkmenistandan geçdim. Mektep şo taýda geçdim diýen. Türkmenistandan geçdim. Türkmenistanda men türme basyp bilmediler. Ýaşuly. SSR'da dogulduk biz. Dogrydymy? 3 sanyk diktaturany geçdik. Ine 3 sanyk diktatura şu wagt bizde. SSR 3 sanyk diktatura
şunu geçip şunu nemedip biz güýçli bolsak ýaşuly bizim borçymyz bi. Bu halk üçinem, özümüz üçinem, yurdumuz birinji men üçin, yurdumuz üçin, nemelerimiz üçin, neslimiz üçin. Bizim şu hareketlerimiz iň birinji. Halk üçinem edip otyrs, halkam wajyp. Ýöne halkyň özü birinji hareketler et başlamaly, birinji neme öwrenjek bolmaly. Siz gaty dogry aýtýaňyz ýaşuly. Bilim bolmaly. Iň birinji bilim we hukuklaryny, hak hukuklaryny bilmeli. Iň birinji zat, içindenem iň birinji bilmeli zat konstitusiýa. Hawa. Konstitusiýa. Konstitusiýa we международное право. Halkara kanunlar we hak hukuklar. Hak hukuklar, hawa. Şular birinji, потому что bizim konstitusiýamyzda halkara международное право, halkara hak hukuklary sözleri ýadyndan çyky. Garas birinji nemede ornuna. Ene men aeroportda men nemeden saklana başta men pasportumy aljak bolany men aýtdym, "Hani seň nemäň bar?" diýdim. Zakonyň kodeks haçap gorkas bilmediler. Men jurist diýdim. Maňa gorkas olaň hemmesini. Daşy ýesine nemesi bolsa-da, prezidentiň nemesi, onuň gorkas bilmediler. Soň men olara näme etdim? Şeýle neme rada goýdum da hemmesini aýtdym. Sen bilýärmiň diýdim. Birinjiden по конституции bizde международное право birinji ornaly. Ondan soň konstitusiýa. Ondan soň konstitusiýa. Konstitusiýada ýokmy bu zatlar? Ondan soň уже kodeksler, zatlar şeýle. Sen bolsa iň aşagyndan men näme etjek bolýan da aýagyny şeýle sallajak bolýan. Bolmaýar diýdim. Şoň üçin men näme etip bilmeýän bilmediler. Soňam näçe men migrasiýa bardym, haýway turizdim, da şo taýda gygyrdım, andaşy näme türmestany öwürdiňiz diýdim. Yurdu türmestany adamlar çykyp bilenak, halk çykyp bilenak, niye girip bilenak? Goýuny öwürdiňiz diýip gyrdım olara. Diktatura diýip aýtmadym da, ýöne şu polnosy şu zatlar, hak hukuklary ýok, zatlary ýok, uje adamlar basyp otyrsyňyz, sen onu взятка alýaňyz diýdim. Olam, "Ha, взятка berdiňmi?" diýip şey, "Imno взятка näme?" diýýüşdi. Men spesialny näme etdim, goşdum onu ýaşuly. "Взятка beren menmi ýa olar alýam?" Men aýtdym, "Bas" diýdim. Davay hazır bas onu hazır et şu zady diýdim. Özüm spesialny baranunym ýaşuly imенно köpçülik wagty bardym. Spesialny. Adam bilen şonu wagty. Hawa. Bir topar adam yaman kan adamdy. Rus gyzy, потому что bular даже özleri türkmenler bolup nemet bilen akly rus gyzy iýerýärler meňle nemetme. Потому что özleriniň bilimi ýogyny görkezýärler. Şonýalyk pes nemeler bularyň. Bas. Davay hazır edeli şunu ofitsialny edeli diýdim. Ümsünmek kaldy. 10 minut geplemän durdular ýaşly. 10 minut. Men aýtdym, "Näme wizatkan men berdim, ýa-siň özüňiz aldyňyz" diýdim. "Bas" diýdim. "Davay ofitsialny ede, şorawna men Türkmenistanda ýaşaýan" diýdim. Şonu nemetkä anqok kaldylar. Türkmenistanda ýaşaýan diýenmi? Bular 2018-nji ýyl ýaşly. Garas. Ene çyndanam bizim özümüzün hak hukuklarımızı bilmek vaktimiz geldi. Indi geldi. Men pikirimçe. Halkın hemmesem halkın içinde her adam indi öz hak hukuklarını öğrenip başlamalı. Haçabı bir küçük zady kem-kemden öğrenip başlasalar, uje nemet biler. Ne sizde umida nemet otira, konstitusiýany okap düşündirip otira? Käbir zatlar belkim nemet bilendadyr, ýöne w основном şu gowy nemeleri okap oty, öwredip oty, öwrenin. Dinleň. Bilin öýsini hak hukuklaryňyzy. Gaty näme wajyp zady, молодец. Size de Taňry ýalkasyn baryňyz üçin, edýäniňiz üçin, ýanymyzda duranyňyz üçin, goldawlaryňyz üçin ýaşly. Siz bolun, siz durun, siz barın. Потому что bize gaty ýaşlylar gaty wajyp. Neşeler diýeýin. Bizim size goýanýar sag bolun barlygyňyz üçin baýdak galyny Oğuz iliniň nemertýanlar bolup dursun. Sag bolun, hemmäňiz şol sagna saňa da çemen. Taňry ýalkasyny ýaşly. Bolýa onu saglykda toýlarda görşelik sag bolun. Halkymyza da şeýle duýduryş berel, çağırış berel ýaşly. Hazır bunu ýazyk etdik, ýöne geljekde açyk efir ederiz. Olaryň hem näme soraglary zatlary bolsa şeý dip çyndanam, kem-kemden 2 hepdeden bir ýazak belkim ikimiz bilen näme ders da şeýle çykyş ederiz. Halkda soraglary zatlary bolsa näme ders gepleşeriz. Wagtymyza görärak edber çemen men sana ýokdugyma wagtym boş bolan güni men sen hyzmatynda ýoksup komandirovka bolýa o ýurt bu ýurt onsoň hemme ýerde de süýär ýok men. Düşünýäs. Özümiz hemme dersimiz janyňyz sag bolsun ýaş.
Böyle ya Sağ da oturun. görüşelim. Hoş geldin. Make Russia small again. Russia small again. Yes. Yeah. Today's generation of veterans fought against this shit overseas. We'll tell these motherfuckers that they can take their policy, Project 2025, and shove it right up their asses! Yeah, that's right. Fuck you, Kevin! Fuck you, Kevin! Fuck you, Kevin! Fuck you, Kevin! This with love for Korea of Central Asia. Thank you. This is what I got for Putin, who we call Putin. He's a dictin. Yes, Putin. And we can actually all say, Hoyla! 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 So what I want to say, I went to the other protests and Muppet butthurt people were there and they interviewed me and they were asking if Donnie should suck on Putin's dick. Yes, and I said, well, he should, and they said, how long? I said, as many times and every day that he can, but I don't think Donnie has that dick, so maybe he will not be able to check it. Yeah, and they said that I was the tough one. Well, that's what you're gonna get with me. And I come from Turkmenistan, which is a dictatorship. I did not leave USSR. I was born in USSR. We had 3 dictators. I did not leave that country because I wanted to come here for dictatorship. No. No. No more dictatorships. No more Putin puppets. No more of them. So fight for your freedom, Americans. I am an American. I'm a proud American. And I'm more American than Donald Trump. So, okay, my dear, this is my son. This is my bastard son, Willis. He is my mute bastard son, Willis. How we are bringing this message because we were very butthurt in 2020, and we're trying to help y'all. We're trying to heal this nation to not be so butthurt. How butthurt are you on a scale of 1 to 10? In 2020? No, in 2024, since the election. Okay, I was How gonna say butthurt are you 20. feeling? Because the first step in Well, I healing think butthurt it is should admitting be you're butthurt. it should be the Republicans that should be butthurt. But we're not. We are fighting. No, we're feeling We are great. fighting, you guys. We're feeling great. You are That's gopniki We can for still us. be friends. Please. We are friends, but you are gopniki for us. You are still going under Wait. pussies. Am I invited Stop. to the BitchQ cookout? Oh, this is the pussies thing. So, Come on. That's all right. This is how butthurt you guys are, and you're It's bitchy actually hurt. being the pussies, yeah, bitches. Yeah. Are you pussy for China? For communist Me? China? Yeah. Why like, would I be? Well, I wonder, like, if you're saying we're pussies for Putin because we're just But tired but of men slaughtering your each other by the Trump, millions, he is that so wrong? loves sea, doesn't he? Well, do you want So to we're not the ones who love the sea. love the pussy? Sea. See? Xi Jinping. Oh, Xi. Yeah, Xi well, I Jinping. mean, we say How it's come I'm Xi better at Jinping. pronouncing all these words? I'm just a stupid puppet. I guess you are. I got no Yes. brains, and I'm I still guess smarter. you are. No, you're not, because I'm plenty there's smart. so Quiz many me on different math. pronunciations. Do you think the American pronunciation is the right pronunciation? Is that how butthurt you are? Yes. Okay, It is there we Greenland. go. See that's how stupid you are. No, Thank Greenland you. is valuable treasure. Fuck Trump. How Fuck long should I fuck Putin. him? How long? Fuck him every time you see him. All right, yeah, Forever. I can take that big orange cock in my mouth and pleasure it. I mean, if he's got a little one. I'm not Yeah. sure if that's gonna Yeah. please him. All right. Well, you can come along. You can fuck his Putin's. You know, I got Take no care. equipment. This is all a moot point. Well, I'm sorry for that. All right, love you, baby. You too.
One toilet's worth 1,000 words. We're gonna have to flush twice because there's a lot of crap coming out of Here, Dawn's you- asshole these days. You gotta put him here too, right there. Okay. Yep. Yeah, I like my felons in jail, not in the White House. Yep. Or down the drain.